Selwe bilen tanış bolun. Ol edil sizinki ýaly jemgyýetde kemala geldi. Ýaňy ýakynna Selwe özüniň geljekki adamsy boljak ýigide duşdy. Durmuşa çykdy we ol täze maşgala geçdi. Durmuş gurmazdan azal bu ýigit onuň her bir hereketine çenden aşa gözegçilik edýärdi. Emma Selwe muny süýgüýüniň we aladanyň alamatydyr öýdüp, durmuş guranlaryndan soň bu zatlar üýtgär diýip pikir edýärdi. Ýöne ýagdaý gitdikçe beterleşdi. Adamsy onuň öýden çykmagyna ruhsat bermedi. Onu kemsedip, üstüne gygyryp, eli gallarıp, islemese de jynsy gatnaşyga mejbur edýärdi. Selwe özüni ýalňyz we jemgyýetden üzüňe duýýardy. Ol bu ýagdaý barada agzamagy utanýardy. Hatda enatasyna, ýakyn howsarlaryna, jogurlaryna da aýdyp bermäge çekinýärdi. Gaýynlar bolsa oňa maşgalalyny dagatmagy üçin sesini çykarman, zorluklara çydam etmek üçin basyş edýärdi. Ýöne Selwe ýekede bütün dünýäde adından her 3 dinanyň biri fiziki we jinsy zorluklara sezebar bolýar. Esasan hem adamsynyň ýa-da süýgülisiniň elinden şeýle sütemleri çekmeli bolýar. Bu ente kemmeside aýal gyzlar, maşgala agzalary, tanışlary hatda näme tanışlar tarapyndan başga da köp sanly sütemleri, azarlary, emosional we maliýe kemsitmeleri öz için alýan zorluklary baştan geçirýärler. Şeýle şiketli agyr tejribeler zinanyň, onuň çağalarynyň, geljekki neslin saglygyna, önürjüligine, hem-de ýaşaýyş durmuş kiline düýpli ziýan ýetirýär. Şeýle de jemgyýete we tutuş millete oňaýsyz täsir edýär. Biz bilelikde sagdyn we güýçli jemgyýeti gurýan kadalar öňe sürmek arkaly Selwe ýaly müňlerçe zinanlara, şeýle hem maşgalalara kömek edip biler. Dammamyz besedip, sarpany, mertebäni we deňligi öňe sürmekden başlap biler. Doguluşdan gyzlar hem oglanlar ýaly deň derejede möhüm saýylsa, zorlugy, düşünşmezligiň çözgüdi we adaty zat hökmünde kabul etmegi besetsek. Egerde ýigitler we oglanlar oňyn jemgyýetçilik kadalaryny öňe sürmek üçin hemmeleri, gyzlarymyza, aýallaganlarymyza, gyz synpdaşlarymyza we zinan işdeşlerimize, ejelerimize we gelinlerimize mertebe we hormat goýmagyň uğrunny ädim etseler, ählimiz, hak hukuklarymyzy bilip, olar hakda gürläp, herekete geçirsek, şonno hemme taraplaryň bähwetli boljak, adalatly we güllä wesýän dünýä gurup bilersiz.